Türkmenistanyň mejlisi dünýä ykdysadyetine aljyraňlygy salan koronavirus pandemiýasyndan soň ilkinji döwlet büdjetini tasdiklady. Ýurtdaky dowam eden ykdysady krizisiň we mali etmezçiliginiň arasynda Türkmenistanyň büdjetiniň girdijiler bölegi eýem tertip inçe ýyl bäri azalýar. TDH-nyň maglumatyna görä bu ýyl büdjetiň girdijileri 79 milliard 509 milyon 600 000 manat möçberinde kesitlenildi. Bu dollaryň resmi kursundan orta hasap bilen 23 milliard dollara, gara bazaryň narhyndan ortaça 3,4 milliard dollara deň bolýar. Türkmenistanda 2020-nji ýylda döwlet büdjetiniň girdijileri 84 milliard 391 milyon 700 000 manat möçberinde kesitlenipdi. Bu sanlardan çen tutulsa, bu ýyl Türkmenistanyň döwlet büdjetiniň girdijileri ortaça 4,9 milliard manat möçberinde, ýagny 6,1% azaldy. Has ozolky sanlar bilen deňeşdirilende Türkmenistanyň mejlisi 2017-nji ýyl üçin döwlet büdjetiniň girdijilerini 103 milliard 571 milyon 600 000 manat möçberinde tasdiklapdy. Bu san göz öňünde tutulanda Türkmenistanyň döwlet büdjetiniň göz öňünde tutulan girdijileriniň soňky 4 ýylyň dowamında 30% kemeldigi bolýar. Resmi maglumatlarda döwlet büdjetiniň aýdymlyk ýörelgileri esasynda düzülýändigi we ýerine ýetirilýändigi habar berilýär. Ýöne büdjet boýunça mejlisiň geçirýän maslahatlarynyň mazmuny, olaryň alnyp barylşy, deputatlaryň arasynda parlamentde dörýän çekişmeler barada ýylata maglumat ýetirilmeýär. Amerikanyň döwlet departamentiniň daşary ýurtlaryň büdjet aýdymlygy boýunça şu ýylyň iýununda çap eden hasabatynda Türkmenistanyň büdjetiniň mali aýdymlygynyň iň pes şertlerine hem gabat gelmeýändigi bellenilýär. Hasabatda 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan 31-nji dekabra aralygyndaky döwür teljirilýär. Hasabat döwründe Türkmenistan umumy girdijilerini döwlet gazetinde çap etdi, emma büdjet resminamalaryny we salyk borçnamalaryny aýan etmedi. Büdjet barada ýetirli edilen maglumatlar dolu bolman, olarda tebiği resurslardan gelen döwlet girdijileri görkezilmeýär. Hökümetiň büdjetden daşarky durnuklulyk fondu baradaky maglumatlar köpçülige ýetirilmeýär. Büdjet dokumentleriniň ýoklugy sebäpli büdjetiň ygtybarlylygyny kesitlemek başartmaýar diýip hasabatda nykdalýar. Geçen anyny geçirilen Ministrler Kabinetiniň giňişlen mejlisinde Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 2021-nji ýyl üçin döwlet büdjetiniň umumy çykdyjylarynyň 70%-inden gowrak möçberiniň durmuş ulgamyna degişli pudoklary gönükdirilmelidigini aýtdy. Ol bu terişdeleriň 28,5%-ni bilimi, 10%-ni saglygy goraýşy we 24,8%-ni durmuş üçinçilik ulgamyny maliýeleşdirmäge gönükdirmelidigini aýtdy. Mundan başga Berdimuhammedow büdjetde ýylatyň awadan hem de bol ýylyň durmuşda ýaşamagyny üpsün etmegi göz öňünde tutmagyň zerurdygyny belledi. Sol bir wagtda ol ýurtdaky ýetmali krizisiň fonunda ady gytçylygyndan, mali etmezçiliginden, iş orunlarynyň köpçülikden kemildilmegi netijesinde işsizlikden kösenýän. Şeýle de koronavirus çäklendirmeleri sebäpli girdiji çeşmelerinden mahrum galan raýatlaryň onuň öz sözü bilen aýdylanda bol ýylyň durmuşda ýaşamagyny, nähil durmuşa geçirmegi planlaşdyrýandygyny aýdymlaşdyrmady. Galy berse regional synçylar Türkmenistanyň kabul edýän döwlet büdjetleriniň olarda harçlanmaly terişdeler barada getirilýän sanlaryň hususan da sosial maksatly çykdyjylar üçin bellenilýän harajatlaryň aslynda hakykatda hiç zada aňlatmaýandygyny, olaryň diňe media üçin söz bolup durýandygyny belleýärler.